Salamandırdan dostlar doğanlar. Gelin olsa bugün siz bilen bizim web saytymyzda nädip online ingliz dil kursyny satyn almaly. Şo barada öwrenelim. İlk bilen siz özüňiziň Safari ya Chrome ya başga näýelek internet browseryňyz bar bolsa, şoňa girýäňiz. VPN-siz hem girip bolan bilersiňiz. Web sayta gireningden soňra şeýlere açyk screen çykar. Şonda aşagda gök düğme bardyr. Agza bol, häzir ýazylýan düğme basýaňyz. Oňa basaňyzdan soňra ikinji screen çykar. İkinji screende ingliz dil sapaklary diýen screen çykar. Aşagda da goşul häzir satyn al diýen düğme basýaňyz. Oňa basaňyzdan soňra ingliz dil sapaklary çykar we ingliz dil sapaklary barada gysgaça informasiýa çykar. We oň aşagynda bahasy diýen belgi bar. Bahasy diýeniň aşagyndaky goşul häzir satyn al diýen düğmäge ýene-de bir gezek basýaňyz we satyn almak üçin prosese başlaýar. Siz özüňiziň Gmail accountyňyz ýa email accountyňyz bilen girip bilersiňiz ýa-da Facebook accountyňyz bilen ýa-da näýelek email ulanýan bolsaňyz şoň bilen girip bilersiňiz. Ondan soň edýän işiňiz özüňiziň email adresiňizi ýazýaňyz we özüňiziň parolüňizi ýazýaňyz. Näýelek parolüňiz bar bolsa. Ondan soňra men robot däl diýen düğmäge basýaňyz we şu testden geçýäňiz, kiçiräjik test. Testten geçeňizden soňra sign up ýa-da orçça bolsa giring diýen düğmäge basýaňyz. Ondan soňra ikinji proses başlaýar. Sapagy satyn alyş prosesi başlaýar. Ingliz dil sapagy bahasy ütkap biler, ýokary galyp biler. Häzirki wagtda alsaňyz arzan bahadan durandyr. Siz kursy istendik Visa ýa-da Mastercard'yňyz bilen töläp bilersiňiz online istendik ýurtdan ýa-da PayPal hasabyňyzdan töläp bilersiňiz ýa-da kartdan instantdan töläp bilemok elden berjek diýseňiz şu aşagdaky nomer bilen habarlaşyp bilersiňiz. Türkmenistan üçin şu 61 57 31 99 we daşary ýurt Türkmenistandan daşary haýsy ýurtda bolsaňyz aşagdaky nomer bilen habarlaşyp bilersiňiz. Iki nomerde de hem imo, WhatsApp bardyr. We aşagda email adresiňiz ýazylan buy häzir satyn al düğmäge basýaňyz. Ondan soňra bize email gelir. Siz biz bilen habarlaşýaňyz. Egerde siz tölegi elden geçseňiz, biz size gaýtadan giriş emailini uradyrys we siz arkaň ingliz dil kursyna başlap bilersiňiz. Şol bar proses satyn almak üçin habarlaşmak